Assalamu alaykum mehriban illetçiler. Ine biz bugün kuwatçan agamy gaýşdy oýunça Şahir Arzu Ýazlywyň odan goşuk seterleriniň birini okap bermekçi. Janyňyz sag bolsun. Hawa. Şo ýyllara bolupdym başlyk. Adminsiran bolup ýatardym giýişlik. Hatda mugallimam goýupdy bäşlik. Mugallim goken. Ah ýaşlyk. 17 ýaşyma, 17 roman. Şeýdip 18'e edipdik dowam, ilki söýgüýüm. Sendin ömrümi howam, şol söýgüýüm goken. Ah ýaşlyk. Noýabr günüdi, kakılly gapy. Hey wayan kamatdan gelipdi boşlup, illäsim gelmänni emma ol gaty eskerlik goken. Ah ýaşlyk. Diňe ýylgyrardım, çekmedim eziyet. Hemmeler söýürdi ederdi hezzet. Hawa söýülmekden alýardım lezzet. Söýülmek goken. Ah ýaşlyk. Syýahatçy ýaly gezdim aýlanyp. Hey aladam ýok, görmändim men oýlanyp. Bir arzugum, galsam senne saýlanyp. Arzular goken. Ah ýaşlyk. Toýda bara aýdyp, gazaklyca tost. Her tostum bolardy internetde post. İlkinci nowatda like goýardy dost. Şol dostlam goken. Ah ýaşlyk. Gowurardım. Gorjak ýaly gyzagaz. Ýazyň gülü olur. Gyşda garjagaz. Üýşürerdim. Ele alyp jaňjagaz. Ýaz pasly goken. Ah ýaşlyk. Her seherde size müň gezek salam. Gymmatly baýlygym meniň maşgalam. Kim duşman gelse de ýykylmaz galam. Maşgalam goken. Ah ýaşlyk. Bu goşgoýuny hiç soňlasym gelmedi. Men sennenem gitmek isläm mok ýaşlyk gyrsyny otsen. Şahirligi öwrüdün. Şahirlik goken. Ah ýaşlyk. Ähli zada düz gelip şat gezerdim ýok aşlyk. Galsammydam sen bilen şatlyk goken ýaşlyk. Hey ýaşlygym goken ýaşlyk.